Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 2-nji noýabry, hepdäniň pensiýa güni. Programamyzyň esasy bölügine geçmezden ozal günüň täzeliklerini dikkatiňize ýetirýäris. Olar bilen sizi men Merdan Sariýew tanışdyrýaryn. Amerikada prokurorlar New York'ta yük furgon ulogy bilen 8 adamy öldürmekde guman edilen özbek migrantyny terrorizm aýplamalarını bildirip, onuň Islam döwleti ekstremistik toporundan ruhlanandygyny aýtdylar. Sayfullo Saýipow atylandan soň ýerleşdirilen keselhanasynda Islam döwleti ekstremistik toporunyň baýdagynyň ýerleşdirilmegini sorapdyr. Şeýlede ol özüniň eden işinden hoşaldygyny aýdypdyr. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Saýipowyň ölüm jazasyna münasipdigini aýdyp Twitter hesabynda ýazgy galdyrdy. Amerikanyň Merkezi Aňytuw agentligi 2011-nji ýylda Osama bin Laden öldürilende onuň kompýuterinden tapylan 470 000 töweregi faýly köpçülüge aýan etdi. Bu bin Laden bilen iltisikli aýan edilen materiallaryň 4-nji tapgarydyr. Olar ilkinji gezek 2015-nji ýylyň maýynda köpçülüge ýetirilipdi. Merkezi Aňytuw agentligi faýllaryň arasynda Bin Ladenyň saxta jurnalynyň 18 000 dokumentin, 79 000 audio we surat, şeýlede 10 000 töweregi video maglumatlaryň bardygyny ma'lum etdi. Al-Qaida toporunyň esaslandyrjysy Osama bin Laden 2011-nji ýylyň 2-nji maýynda Pakistanyň Abbottabad şäherinde Amerikanyň ýürütük güýçleri tarapyndan öldürilipdi. Pakistanyň häkimetden çetleşdirilen premier ministri Nawaz Sharif korrupsiýa işi boýunça geçirilen tut dinlençigine gatnaşmak üçin ýurda dolandy. Häzir Selin Sharif Londonda düwnük ýagny raket elinden bejerge alýan aýalynyň ýanyndady. Tut dinlençigi 3-nji noýabrda geçirilip, onda Sharifyň maskalasynyň Londondaky imlaklary bilen baglanykda bildirilýän aýplamalara garalar. 67 ýaşly Sharif özüne ýönkelýän aýplamalary reddetdi. Sharif 2 möhlet premier minister bolupdy. Iýul aýynda ýurduň ýokary sudy Sharifyň $10,000 ýerdejisini hasabatlarynda görkezmändigini öňe sürüp, ony wezipesinden çetleşdirdi. Sharif bu pullary hiç açan almandygyny aýdýar. Hindistanda ýyladyş stansiýasynda dören partlamada azyndan 26 adam öldü. Uttar Pradesh ştatynyň Unchahar şäherinde dören partlamada başga da 60 töweregi adam yaralandy. Olaryň aglabasy agyr ýangynlar bilen keselhana ýerleşdirildiler. Saglyk resmiýetleri hadisede ölenleriň sanynyň artyp biljekdigini duýdurdylar. Yerli resmiýetler partlamanyň sebäbiniň häzirlikçe belli däldigini aýdýarlar. Belarusda sud oppozisiýa liderini 10 günlük türme tutulugyna hökm etdi. Vladimir Nyakliýaw adamlaryň bir kanun ýygnaşygyna çağırış etmekde aýplandy. Minskiň sudy Nyakliýawyň 16 oktýabrda telewizionyada eden çykyşyny ruhsat berilmedik jeňmeçilik çäresini geçirmäge çağırış diýip häsiýetlendirdi. Ol şol çykyşynda egerde kimdir biriniň hak hukugyny gorajak bolsaňyz öýüňizden çykyp goraň diýipdi. Ol 21 oktýabrda geçirilmeli hökümete garşy protest barada öz pikirini beýan edipdi. Belli şahir we prezidentligi dalas eden Nyakliýaw 2010-njy ýylda Aleksandr Lukashenkonyň dawaly ýagdaýda täzeden prezident taýlanmagyna garşy geçirilen protestlere gatnaşany üçin şertli ýagdaýda 2 ýyl türme tutulugyna hem hökm edilipdi. Owganistanyň demir azygynda ýangıç tankeriniň partladylmagy netijesinde azyndan 8 adam öldü, başga da 20 ýaralandy. Yerli resmiýetler partlamanyň Parvan vilayatynyň paýtagty Charikar şäherinde Kabuldan 60 kilometr uzaklykda bolandygyny ma'lum etdiler. Bomba tankere ýerleşdirilipdir. Partlamanyň netijesinde tutuşan ot goloýdan geçip barýan ýolukçy awtobusy hem zeper ýetirdi, diýip vilayatyň polisiýa başlygy maglumat berdi. Bu ağırlıkta Owganistanyň demir azygyndaky Balx vilayatynyň polisiýa başlygynyň orunbasary janyndan geçen söwüşçüniň etrawyň polisiýa başlygyna hüjüm edendigini, netijede bir adamyň ölendigini ma'lum etdi. Hüjümde polisiýa başlygy we başga da 9 adam yaralandy. Hüjümleriň jogapkärçiligini hiç kim öz üstüne almady. Russiýanyň iktan rejissöri 2014-nji ýylda Soçyda geçirilen gyşky Olimpiýa oýunlarynda gadagany edilen kuwatlandyryjy, ýagny doping ulanyny üçin geljekki Olimpiýa oýunlaryna gatnaşmakdan ömürlük mahrum edildi. Halkara Olimpiýa komiteti Aleksandr Lyhkowyň we Yevgeniy Belowyň diskwalifikatsiýa edilendigini ma'lum etdi. Gaderli dinleyijiler, siz günüň möhüm habarlarynyň käbirleri bilen tanış bolduňyz. Biz öz epleşiklerimizi dowam etdirýäris.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündöligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. New York hüjümünde guman edilýän terrorçuluk aýplamalary bildirildi. Trump ölüm jezasyna çağırdy. Birleşen Ştatlarda prokurorlar New York'ta yük furgon ulugy bilen 8 adamy öldürmekde guman edilýän özbek migrantyna terrorçuluk aýplamalaryny bildirip, onuň Islam döwleti ekstremist toporundan ruhlananyny aýtdylar. 1 noýabrda prokurorlar Manhattanyň sudyna Sayfullah Saýipowyň hastahanadaky otagyny Islam döwletiniň baýdagyny asmagy haýyş edenligini we onuň öz eden 70-den hoşaldygyny ýetirdiler. Saýipow suda maýyplar üçin niýetlenen arabada elleri, aýaklary zynjyrly getirildi. Hadiýetiň oňa ölüm jezasyny bermegi mümkin. 1 noýabrda gijaşan Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump öz Twitter hasabyna Saýipowyň ölüm jezasyny münasipdygyny aýtdy. Prezident New York terrorçusy hoşal, ol 8 adamy öldürdi we 12 adamy agyr yaralady. Ölüm jezasyny bermeli diýip ýazdy. Prokurorlar Saýipowyň hastahanadaky sorag edişlikde özüniň kanuny hukuklarynyň ýüzegrenligini we hüjümi asasan boyun alandygyny ma'lum etdiler. Bu aralykda Federal Derňew Bürosy ýagny FBI gozgolun iş bilen bagly gözlenýän 32 ýaşly beýleki bir özbek raýaty Muhammed Zoyr Kadyrowy tapanlygyny habar berdi. Kadiýet proseduralarynyň dowamyny öz hukuklary bilen tanışdyrylýan wagtyna Saýipow gaýta kellesini kakdy. Ol ruh dilini bilýän terjimesi arkaly ýagdaýlary ýerleýär. Oňa kadiýetiň belläň adwokaty David Patton Saýipowyň özüni ören agyrly duýýanlygyny we onuň Birleşen Ştatlaryň türmesinde mutsuz tutulukda saklanýan wagtyny garnyna alan ok yarasyny bejermek üçin lukmançylyk kömeginiň berilmegine dowam edilmegini haýyş etdi. Gozulun işe berilýän üns bilen bir hatarda hemmeler kadiýet prosedurasynyň dogry berjä edilmegine üns berer diýip umyt edýärin diýip adwokat belledi. Men size söz berýärin, kadiýet prosedurasynyň dowamyny jenap Saýipow çemeleşigimiz ol barada däl-de biz barada ören köp pikirler berer diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Saýipow 31 oktýabrda bütün dünýä Tewda merkeziniň öňki Twin Towers binasynyň yerleşen ýerinäki tigir ýodosyny öý gurulşyk dükanlarynyň kireyine alan ýük ulugyny tigirlik we piýada ötügçüleriň üstüne sürüp 8 adamy öldürmekde we 12 adamy yaralamakda günah bildirilýär. Şeýlede oňa terrorçy topara material ýardam bermekde aýplama bildirilýär. Prokurorlar onuň el telefonlarynyň birine 90 sany video bilen 3800 sany suratyň bardygyny we olaryň köpüsiniň Islam döwleti bilen bagly propaganda materiallarydygyny, şol sanyny şekillerde Islam döwleti tarapyndan kellesi kesilýän, atylýan ýa-da üstünden tank ýürüdilýän tutulary görkezilýänligini habar berdiler. Sudyň dokumentlerine Saýipowyň Halloween gününi ýörüýte saýlap alanlygy sebäbi onuň şol günü köçe adamly bolar diýip pikir edenligini has köp adamy öldürmäge niýetlenenligi aýdylýar. Sudyň kagylaryny FBI'ň agenti Amber Tyree Saýipowyň ulugda soğuk ýarag bilen arab we ingliz dillerine dini mazmunly bellik goýup gidenligini aýdýar. Hastahanada sorag edilende Saýipow özüniň el telefonuny tomoşa eden Islam döwletiniň videolary arkaly ruhlanandygyny, hüjümi mundan 1 ýyl ozal meýilleşdirip başlandygyny we hüjümle ýük ulugyny ulanmagy mundan 2 aý ozal kararlaşdyranyny aýdypdyr. FBI'ň işgäri Tyree soňky hepdelerde Saýipowyň internetde New York'ta Halloween'in nirede geçiriljekdigi barada maglumat gözlänligini, şeýlede nireden ýük ulugyny alyp boljakdygy hakynda internet arkaly gyzyklananlygyny aýtdy. Saýipow hüjümi öňünden taýýarlyk görmek üçin 22 oktýabrda ýük ulugyny kireyine alypdyr. Ol Brooklyn köprüsini has köp piýada baryp urmak üçin ilki başda aşaky Manhattanyň uğrundaky tigir ýodosyny ulag sürmegi meýilleşdiripdir diýip Tyree aýtdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günlügi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun dürli pudoklaryna gazanylan ösüş depkinleri baradaky sanlary diňläp, döwlet ýolbaşçylarynyň ençemesine käňç yglan etdi. Türkmenistanyň ykdysadyetiniň pudoklarynda şu ýylyň 10 aýynda alınıp barılan işleriň netijelerine bagşlanyp 1 noýabrda geçirilen ýygynyň başynda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Muradow ýurdun durmuş ykdysady ösüşiniň netijeleri barada hasabat berdi. Resmi medeniýetde jemi içerki önüm 6,4 götürüm. Şol sanda Senat pudonyny 3,19 götürüm. Guruluşykda 2,19 götürüm. Ula aragatnaşyk ulgamda 11,1 götürüm. Owa hojalygynda 4,19 götürüm. Hyzmatlar ulgamda 9,17 götürüm artdy we bölük satu harit dolanşygynyň möçeri 2016-njy ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende 18 götürüm ýokarlandy diýilýär. Bu hasabatlar diňläp prezident Berdimuhammedow wezipe borçlaryny görnejä ýerine ýetirmän gödökçülük edýän pudoklaryny işleri talaba laýyk ýola goýmandygy üçin diýip ýurdun ýanygyç energetika toplumynyň başlygy Maksat Babaýewa käňç yglan etdi. Ýoksa bolmasa Babaýew geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende ýurtda tebii we uğurdaş gady çykarmagyň ösüş depkininiň 106,13 götürme, mawy ýanygyjyň eksportynyň ösüş depkininiň 106,14 götürme, maýy goýumlaryny özleşdirmegiň ösüş depkininiň bolsa 119,12 götürme deň bolandygyny habar berdi. Mundan başga Türkmen lideri 10 aýyň netijeleri boýunça bellenilen mailnamalary we wezipe borçlaryny görnejä berjäy etmän ýolbaşçylyk edýän birleşigi boýunça önümçülük tawşyryklarynyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmändige üçin diýip adyk Senaty döwlet birleşiginiň başlygy Maksat Ananepesova käňç Demirýol ulaglary ministri Derýaguly Bäşimow hemde Deňiz we Derýa ulaglary döwlet gullugynyň başlygy Amanmurat Gurdowa bir käňç yglan etdi. Ýurdun ýanygyç energetika toplumyna bolşýaly soňky 10 aýyň dowamında Demirýol ulaglary ministrliginde hem ýük daşamakda ösüş depkininiň 103 götürme, ýolagçy gatnatmakda 101,12 götürme deň bolandygy aýdyldy. Türkmen medeniýetinde bir tarapdan ýurdun durmuş ykdysady ösüşinde üstünlikleriň gazanylandygy aýdylyp, beýleki tarapdan hem döwlet ýolbaşçylaryna käňçleriň paýlanmagynyň anyk sebäpleri barada jikmejik maglumat berilmedi. Şol bir wagtyň özünde çarşamba güni geçirilen hökümet maslahatynda wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, uly möçörde para alandygy aýdylýan dürli wezipeli adamlar barada hem durulup geçildi. Türkmenistanyň ykdysady jenaýatlere garşy göreşmek baradaky döwlet gullugynyň direktori Mehmet Han Çakyýew Berdimuhammedowyň tawşyrygy boýunça käbir idara kärhanalarynda şol sanda Renesans kampaniýasynyň ýurtdaky şahamçasy boýunça derňew işleriniň geçirilendigini aýtdy. Türkmen Hime döwlet konserniniň buýurmasy esasında Marı Karbamid zawodunda ýerine ýetirilen guruluşyk işleriniň ahirki tölegi we kepillik ulanýş döwri üçin kampaniýanyň ýurtdaky şahamçasynyň täjirçilik boýunça hünärmeni Begenç Begenjewiň zawoddan alýan karbamid önümini ýerlemekde wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, uly möçörde para alandygy Türkmen telewiziýasynyň maglumatynda bellenilýär. Türkmen Gaz döwlet konserniniň ýöriteleşdirilen guruluş gurnama önümçilik birleşiginiň Türkmen Gündor Newit guruluşyk trestiniň dolandyrjysy Tagaýewiň wezipe ygtyýarlyklaryndan hyýanatly peýdalanyp, ýolbaşçylyk eden kärhanasynyň alyp barýan guruluş gurnama işlerine kömekçi potroçy hökmünde hususy taraplary çekmekde, olardan uly möçörde para alandygy anyklandy diýilýär. Şeýle-de maglumatda Türkmenistanyň Owy we Suw hojalygy ministrligine degişli guruluşyk awatlaýyş kärhanasynyň başlygy wezipesinde işländiği aýdylýan Jahan Durdiýewiň ýolbaşçylyk edýän kärhanasynyň garamagyndaky kerpiç zawodundan, şeýle hem kärhana işe girmek üçin ýüz tutýan raýatlary işe kabul etmekde para alandygy habar berilýär. Türkmen medeniýetinde jenaýatçylykly hereketler boýunça derňewleriň dowam edýändigi aýdylsa-da, jenaýat edenlikde aýplanýan şol adamlaryň etdi diýilen jenaýatynyň nähili we haçan anyklanandygy hemde gürrüň edilýän paranyň puluň möçöri aýdynlaşdyrylmaýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin.
Oktyabr ayının 28-nden 29-na geçilen gece Adam Hukukları boýunça Türkmen İnisiativasy toparynyň başlygy we Kronika Türkmenistan neşriniň redaktory Farid Tuhbatulynyň Türkmenistanyň ejesi Halida Izbastinowanyň kwartirasy nämälim adamlar tarapyndan daşlandy. Farid Tuhbatulyn 2 noýabrda Adatlyk radiosyna beren interwýusunda wakanyň netijesinde ejesiniň Daşow şäherindäki merkezi bir mikroraýonda yerleşen kwartirasynyň penjereleriniň döwlendigini aýdyp Izbastinowa hiç ýyly ziýan ýetmese-de soňu bilen onuň öýüne tiz kömegi çağırmaly bolandygyny gurrun berdi. Şol saat 2-3'lerin arasında bolan waka ol uhlap ýatyr, şeýle ýagdaý bolupdyr. Ol elbetde ýeki öz ýaşy, hemde ýaşly adamlar 76 ýaşynda Hudaýa şükür. Şol gorkup sade başta goňşularyny turupdyr, sebäbi oň telefony ýöňünden kesikdi. Bir şowunyň öýlen kestirler telefon, goňşulardan jaň edip polisiýa çağırdyk. Ondan soň ýene de şol şefaat kömegini çağırmak bolupdyr, sebäbi oň tawleniýesi özüni kan gowy duýman doktorlar çağırdyp okul edip zat joňal ýagdaýa bolupdyr. Dip Tuhbatulyn aýtdy. Onuň sözlerine görä wakanyň bolan ýerine gelen polisiýa işgärleri bu ýerde guruluşyk daşlarynyň we kerpiçleriň ençemesini tapyp hüjümçüleriň sanynyň 2 ýa-da 3 adam bolmagynyň mümkindigini aýtdylar. Derňe bolmaly, derňe geçende oň netijesi bolarmy ýokmy belli däl. Ýöne şu ejem şu arasynda polisiýa bar, häzir şu bir geçipdir. Indi göresde garaş näme netije gelerler. Dip Tuhbatulyn bellidi. Adatlyk radiosynyň soňky döwürde Kronika Türkmenistan neşrinde prezident Gurbanly Berdimuhammedowy ýaňsylaýjy videolar peýda boldy. Siz bu hüjümi şolar bilen baglanşdyrýaňyzmy diýen sorawyna Tuhbatulyn ara baglanşygynyň bolmagynyň mümkindigini aýdyp şeýlediydi. Ýöne oňal video birinciden öňem çykyp ikinciden ol özümiz düşüren videolar döwlet telewizionynyň alynan videodan örediyes. Ýöne ol ödünün ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp, mundan bir hepde çemeti öň ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşow şäherindäki bölüminiň başlygynyň çalşyrlandygyny, hüjümüň bu waka bilen baglanşykly bolmagynyň ähtimaldygyny sözüniň üstüne goşdy. Endi täze gelen adam öz nämetini görkezjek bolýarmy ýa-da oňa bellemeden öň şeýle näme goýupdyrlarmy ony aýdyp biljekler, emma herhili bir variantlar bar bärde. Ýene esasy elbetde şol döwlete tanqidleýäs. Näçe ýyldan bäri işläp ýörüs. Indi herhili ýol izarlak gördiler, ol internet ýapam boldylar, Türkmenistan içinde izarlan boldylar biziň işleşen adamlar. Indi şol netijesi bolman, indi biziň özümize ýa-da maşgalamyza şeýle atak etip başlapdyrlar. Dip Tuhbatulyn bellidi. Şeýle dol özleriniň bu hüjüm barada Human Rights Watch ýaly adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara guramalaryny habarly edip, bu wakanyň hemme taraplaryň derňelmegini çağırş edendigini ýytady. Ýeri gelende bellese 40 ýyldan gowrak wagt mektepde tarih muallimi bolup işlän we 76 ýaşyndaky pensioner Halida Izbastinowa edilen bu hüjüm Aşgabatda adam hukuklary we halkara insanperwer hukugy babatda Türkmenistanyň halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmegini üpçün etmek barada Birleşen Milletler Guramasynın geçirýän maslahaty başlamadan 2 gün öň boldy. Resmi metbuatda Birleşen Milletler Guramasynın esasy halkara hukuk resminamalaryny şol sanda adam hukuklary babatdaky resminamalara goşulmak bilen Türkmenistanyň olaryň düzgünleriniň iş ýüzünde durmuşa geçirilmegi boýunça anyk çäreleri amala aşyrýandygy aýdyldy. Gepleýär Adatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Adatlygyň web-saýtyny, sosial ulanlardaky sahypalaryny çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatda jemgyýetçilik uluglarynyň narhy gymmatlaýar. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Aşgabat şäherine şäher awtologlarynyň narhy 1 noýabrdan 30 teňe bolanlykdan 50 teňe çenli ýokarlandyryldy. Inni tölew kartyna salynan 1 aýlyk 20 manat pullon inni her minut düşeninde 50 teňe alınýanlygyny sürüjüler aýdýarlar. 20 manat salynan pulun 1 aýa ýetmedi kalatyny tölew kartyna täzeden pul salmaly boljakdygy barada da ýolagçylar aýdýarlar. Beýleki durmuş hajatlarynyň ýokurlanmagy bilen bir hatarda awtolog төлewleriniň ýokurlanmagy ilatyň gündelik durmuşyna öz yaramaz täsirini ýetirýändigini ýaşaýjylardan eşitse bolýar. Diňe gymmatlaşyk, aýlyklar, sosial kömek pullary geljek ýylyň başyndan 10 göterim ýokurlanmaly diýilen bolsa, bahalar eýäm ýarym ýyl öňünden ýokurlanýar. Näme sebäpdendigi belli bolmasa-da, liniýalarda, durulgalarda eli rasiýaly awtobuslara gözegçilik edýän barlygçylaryň köpelendigini görse bolýar. Elleri rasiýaly gözegçiler durup, her gelen awtobusyň ýanyna gelip sürüjini saklaýarlar. Ýa-da durma gidiber diýen görkezme berýärler. Şol bir wagtda awtobuslarda goýulan tölew enjamlarynyň işlemeýänleri kän. Awtobuslara gözegçilik edilişi ýaly taksi sürüjilere hem gözegçiligiň güýçlenýändigini ýolagçylar aýdýarlar. Özüni merdan diýip tanıştyran Aşgabatly ýaşaýjy Aşgabat aeroportunyna taksi tutup öýüne gaýdypdyr. Ol taksidan ýükünü düşürýärkä, 2 sany el rasiýaly erkek kişi gelip taksi sürüjiden "Näme sebäpden salona ýük goýdurdyň?" diýip sorapdyrlar. Taksi sürüjü jogap berip ýetişmänkä, ýanky emeldarlar onuň duran ýerine maşynyny goýup gitmegini talap etdiler diýip merdan aýdýar. Son görsem, sürücü maňa dözmän, meniň bagaja sygmadyk ýüklerimi salona goýmagym üçin özi işi bilen hoşlaşmaly boldy. Emeldarlar onu ýazarlap gelipdirler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede ýene Türkmenistanyny gaçkak bosgunlar ele salyndy. Türkmenistanyny dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna daşary urtlara beýkanun ýollardan gitmäge synanşan gaçkak bosgun türkmenler Türkiýede ýygyderli ýagdaýda ele salynmaga dowam edýär. Türk habar beriş serwislerine çap edilen habarlarda Iranyň üstünden gelip Türkiýanyň döwlet serhedini beýkanun ýollardan geçen ýene Türkmenistanyny bosgunlar bilen jemi 48 sany daşary urtly gaçkagyň ele salynanlygy beýan edilýär. Türk mediasynda ýaýran maglumatlara göre 1 noýabrda Elazığ vilayatynyň Karakoçan etrawyna Agry we Van vilayatlarynaky döwlet serhedini beýkanun ýolundan geçip İstanbul'a barýan 48 sany daşary urtly bosgun gaçkak Türk polisi tarapyndan saklandy. Türk polisi Karakoçan etrawynyň girişindäki ýangyç guýulýan bir düşelgede İstanbul'a barýan gaçkak bosgunlaryň säginin barasynda maglumat alýar. Polisler ol ýerde Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Owganistanyň, Pakistanyň we Burmanyň raýatlarynyň ibarat bolan aýally çagaly jemi 48 sany gaçkak bosguny ele salýar. Etrawyň polis merkezine äkidilen gaçkak bosgunlaryň Türkiýanyň döwlet serhedini beýkanun ýollardan geçendigi kesgitlenýär. Yerli çeşmeleriň berýän maglumatlaryna görä, ele salynan gaçkak bosgunlaryň çagalaryna arlyk we iýmit kömegi Elazığ vilayat etrap we şäher häkimlikleri tarapyndan berilipdir. Şeýle de bosgunlaryň deportasiýa edilýänçä galjak yer bilen iýmitiniň hem şol edaralar tarapyndan üpçün ediljekdigi habar berilýär. Polis çeşmeleri bolsa Türkmenistanyny gaçkak bosgunlar bilen ýaranlarynyň resmi işler tamamlanandan soň deportasiýa edilmek üçin Elazığ vilayatynyň migrasiýa gullugyna tapşyryljakdygyny bildirýär. Yerli çeşmeler ele salynan 48 sany daşary urtly bosgun gaçkakdan näçe sanynyň Türkmenistanyň raýatydygy we olaryň çagamy ýa-da Zenany barasynda bolsa anyk maglumat bermekden
saklanýanyny ma'lum edýär. Ýergelenine bellek geçsek, türk mediasynda mundan owalam Türkiýanyň döwlet serhedini bikanun ýollardan geçenden soň ele salynan Türkmenistanyna gaçgak bosgunlar barasynda ençemegedek maglumat berilipdi. Sentýabr aýynyň ortalaryna Gara deňizde bikanun ýollan Ýewropa gitmäge synançan bir Türkmenistanyna gaçgak bosgun ele salynypdy. Ondan oňan türk mediasyna ýaýran habarlarda bikanun ýollan Eýran Türkiýe serhedini geçip gaçgak ýagdaýda Bingöl şäherinden awtobus bilen İstanbul'a gitmäge synançan 6 sanatly Türkmenistanly jemi 62 daşary urtly gaçgagyň 27-nji iýulda saklananlygy beýan edilipdi. Şeýlede iýul aýynyň ahyryna jandarm gullugynyň işgärleri tarapyndan Batman Bitlis awtoýoluna amala aşyrylan ýol barlygy makalyna ýurdun Siriýa we Irak bilen serhedinden bikanun ýoldan geçip gelen Türkmenistanly, Owganistanly, Özbegistanly we Siriýaly 3 sanatly çaga, 4 sanatly denan jemi 17 gaçgagyň ele salynanlygy habar berilipdi. Gaçgaklaryň näçesiniň Türkmenistanlydygy, olaryň Siriýada ýa-da Irakda näme iş edenligi we olaryň denan ýa-da çaga da arasynda bolsa jikme-jik maglumat berilmänni. Gepin gerdişine görä ýatlasak, Iragyň Talafar şäherine ýetir düşen İslam döwleti toparynyň söwüşçileriniň maşgalalary bolmakda güman edilýän aýallaryň arasynda Türkmenistanyň raýatlary bolan zenanlar bar diýilip, RIA Novosti agentligine salgylanyp Sputnik neşri habar beripdi. Sözü jemläp aýtsak, dürli ýurtlaryň serhetlerini bikanun ýoldan geçmäge synançan mahal tutsak edilýän Türkmenistanyna gaçak bosgunlaryň ykballary barasynda degişli türkmen we şol sanna daşary ýurt resmiýetlerinden haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikme-jik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Goloýda Russiýa Federasiýasyna syýasy pidalaryň hatirasyna aýratyn ýadygärlik döredildi. Şol pidalaryň bolan döwrüni Türkmenistanyda da şeýle pidalar bolupdy. Biz Aşgabatly ýazyjy hem syýynçy Amanmurat Buga bilen gurrundeş bolduk. Bu arada onuň pikir garaýşyny soradyk. Esterde öğretilen siyaset, Bolşevizmin yoğuz siyasi represiýasy Türkmenistanyň soğuğu Hasanna Yakov Popok 1931-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistan Kompartiýasynyň Merkez Komitetiniň plenumuna çykyş edenine Yakov Popok Sowet Merkez Komitetiniň birinji sekretary bize 2000 adamy kulakçylyga çekmek hakyny ýörüýte görkezme berildi. Biz bu planı Angliýany bilen doğurup 31-nji ýylyň awgust aýynyň aýagyna çelli 2300 hojalygy kulakçylyga çekdik diýip plenumyň tribunasyndan aýdýar bolmasa 1937-nji ýylyň awgust aýyna bütün Russiýa Kommunistik Bolşewikler Partiýasynyň ýörüýte komissiýasy Türkmenistana gelýär. Ol 28 adamdan ibaret. Yakov Çubin komissiýanyň başlygy. Şular 1938-nji ýylyň noýabryna çelli Türkmenistanyň 15660 adamy halk düşmanly puçu afgarçylygyna çekilýär. Şol 15660 adamdan 5008 adam Türkmenistanyň özüne üçlüğün kararı bilen atylýar. Hatda ýurdun beýleki ýerlerine sürgün edilmeýär. Beýleki bir tarapdan Amanmurat, näme üçin bizde halk öz atasynyň babasynyň dogonlarynyň şeýle pida duçar bolmagyny ýatlap durmaýarlar. Şu mesele barada, näme üçin halkda şeýle passiw garaýyş bar? Şeýle höwes umumana bar bolanýany, şoly ýerlerden adamlar köpüsi uruşdy, ýene gaýrdy wepat bolýar, onuň da gözüniň oğdandan soňky nesillerem şunda ordanam ýerlerler konuň bir wagt bilenem şu Stalin ölýänse-de ölenden soňra da 56-njy ýylda Stalin şahsiýet kultury öňe çykýança millet şahsyna dil ýarmaga da gorkup durmaly ýaşy nesiller gurrun berýärler-de. Onuň 56-njy ýylda da ýamyl 30-33-de batlan adamlaryň bir gidenine 30 ýyla golaýlan wagt. Ester dargan soňa bir hasam çözülümleşdi bir ýagdaý. Meselem Türkmenistanyň garaşdyrylan ilkinji ýyllaryna Bolşevizmiň repressiýalan pidalaryny Gaýgy Atabaýewiň, Nedirbay Aýtakowyň, Kanmurat Sehetmuradowyň ýene-ýenelen ýadygärlikleri bir adam görkezmesi bilen ýykdylar. Ol
ýadgarlyk gurmaga beýledi dursun. Bar bolan ýadgarlyklar ýykyllyk arasyndaň ilkinji ýyllary. Şalk hakynda, millet hakynda tanqid berip aýtmaly, özüni saklaytmak bolýar. Ýöne biz gitdiçe nalaje beýillige tarap kadam urýar. Adamlar şu meselelerini gowgamanlar, öýden oklar gowgan adamlarym 37-nji ýyllarda, 30-njy ýyllarda atlandyrylýar, ýyller çykan halk düşmany hökmünde göz nazar bilen seredip şeýlerde baha berýärler. Biz ýene ýadgarlyk meselesine dolansak, Türkmenistanyň özüne de şeýle ýadgarlyk döredilmelimi? Millete düğün kununa bolup geçen ýoguzlyklary ýatlaryp duran ýadgarlyk hokman gerek. Elbette şeýle ýadgarlyk ýer gurlar, giç gurlar, gurlar bir ähli nesiller beýdip dummazlar ýöne bir gün ýerde keldilse ol milletin özüne bähbit. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.